Şula adama da üns berin. Ine aşakta pişikleri gedip göründür. Şuna da bir seyredelim. Ine Mekke var, aňyrda göwönümler vardır. Mekkeler göwönümler yerden alınýan, ýa-ni ýerdäki öndürilýän hasyllar bolýardy. Şu wagt Türkmenistanda diňe paly tekip biziň yerimizi doğrulugyny gaýaladylar. Ondan soňra bir dogry düzgün hasyl alyp bolanok. Şu bütün dünýä ýapy zeka bilen ýa-da elektronika bilen ösen ýurtlar uğraşýarka, täze açyşlar oýlap tapýarka biz hatta şu 21-nji asyrda öz çöregimizi tapyp bilemizok. Ýogsa çöregi oýlap tapmana gerek ýok. Çöregimizi tapmak üçin ýurtdaşyna hyzmatçylyga çykmaly bolýarys illeşler. Bu aşağıdaky gezip gören pişikler var, ak, gara, olaram halk diýelim. Bu da men görüşümçe medeniýet ministri bolmaly. Ine gören bolsaňyz ýa-ni bir halkyň birisi özüni berilen wagtdan beýlekileriň arasyndan has nemerek bolup alandyrda ýzyna seredip, ýa-ni beýlekilere üns bermän gidendir. Men garnym doýýarny boldy, siz näme bolsaňyz şo boluň diýen ýaly edip, owunky awyny aldy da naharny. Şu ýerde has gyzykly ýeri bar häzir. Şu görýän zatlaryňyz bir ýurdun milli medeni tarihydyr, medeniýeti hem tarihydyr. Ýa-ni küýdeler şu zatlary ýörüýte edilipdir bu taýda. Ilki bilen medeni tarihyny ýok edýär.